Tanrım duyga doldurupdyr elemi. Şo duygulyň içinde iň beýigidir. Her näçe bolsa da ahynalaly. Diňe söýgüdir. Neçe aşyk elinden dağda eyledi. Diýdiler diýdeleň ajal tyýgydyr. Şu ýowuzlygy alyp gidýän meýletin diňe söýgüdir. Dört pasyllay, dört sany köşk gurunun ışık perhadyň ýüreginiň dagydyr. Şu görer göze şirin bolup görünen diňe söýgüdir. Tatarda Dehrojan, Bagdatda Mahym, Tahiryň gözleriniň gara agydyr. Mejnunyň elemi ýandyran ahy diňe söýgüdir. Kudrat sahip bir piramidany. Kudrat Vavilyonyň asmy bagydyr. Döretmäge mejbur eden adamy diňe söýgüdir. Adam ogly diň salmagyň böwrüňe saplap biljek, gammusydan, gaýgydan many çaýjak, şu saýaljak ömrüňe diňe söýgüdir. Elkinji söýgü. Sen meniň kalmyň mulayim ýeli. Bahar gullerini dakanyp ýören 40 ýaşyň üstünden össemne weli. Men sana duşmaga çekilip ýörüm. Elheder alıp öz duygularımdan, süngüm sandıradan oğluluk aşkım, süýji ýatlamadan aýrylarynmy? Gözeňimde öňkü jadyly keşif. Roýuň ýarsan bolsa şonu näderin? Aýdan günden aýap bagta dözmedim. Dünýäniň aşkyndan ilki dadanım, men seni hiç mahal wagta dözmerim. Bu ýyllar kerwen urup gurap geçdi. Şu pikir kalma incelik bermän, hyýallar ýanyňa alyp gaçdy da baryp oňup ýörün seniň ýanyňa barman. Ýogam sen ýanyňa barasyň gelýär. Hem göresim gelip ýürek atygysar. 17-ň dälisi özümi bilmän, lowladym men. Diýdeleňe ataşýar. Inni ýatlamalardan oňuşup, öz ýanymdan özüm dumaýan sessiz, kalbymny umytdan köreýän ışık şu dünýede ýaşap ýöreseň betdir. Sen meniň kalbymyň mulayim ýeli, bahar gullerini dakanyp ýören 40 ýaşyň üstünden össemne weli. Men sana duşmaga çekilip ýörüm.